Heminize salam dostlar. Minecraft Bedrock versiyasında Survival serisinin birinci bölümüne başlayacağız. Bunun maksadı prosto özüm Minecraft oynanım için birazrak instruksiyalarını ne edip oynalışını bilmeyenler için zapis edeyim dedim. Görüşünüz yalı yeni dünyada başladık ve ilk baştan sonuna çelli ahli etmeli işleri, bolup bilecek fermaları, kurup bolacak fermaları ne edip iň effektivne usulda, iň peýdaly usulda hemme resurslary ulanmagy aýdyp bererin we Minecraft'y özüm üçin ýazdyran diýen ýaly edýärin. Şonuň üçin köp montaj zat bolmaz. Prosto videolary ýazdyran we YouTube'a paýlaşaryn. Isleýän adam görüp arkaýyn videolary görüp biler. Köp montaja garaşmaň, montaj diýen zady az ulanaryn. Gerekli ýerlerini keserini çataryn ýöne montaj esasy az bolar. İlki bilen özümüze bir yerleşer ýaly yer tapmaly ýa-da prosto bir wagtlaýynça ornaşar ýaly yer tapmaly. Ine görüşüňiz ýaly dagyň üstüne çykdyk we daşdeberege garap yer aktaryp bileris. Bu ýerde bir sana oba gördük. Oba baryp belki aýlanarys häzir we daşdeberekde näme bar, näme ýok hemme zatlary göreriz. İlki bilen Minecraft'a başlagan wagtyňyz ökmany suratda agaç goparmak bilen başlamaly. Menem häzir özüm telefondan oýnap oturýan ýöne myşka bilen klawiaturany OTG adapteryň üstüne bilen baglanym üçin edil kompýuterde oýnanan ýaly interfeýs görkeziп durandyr. Birazrak tahta agaç kestik we olary tahta öwreliň. Bir sany verstak ýasaýas. Verstak biziň iş stolumuz. Verstagy şeýdip goýandan soň içine girsek bize nämeleri ýasap bolar ýaly mümkinçilikler bar bolsa hemmesini görkezýär. Şundan birazrak taýaga ýasardyk. İlki bilen bir sany kirka ýasamaly. Tahta kirkadan bir sany ýasasak wagtlaýynça ýeter. Dowamyny agaç instrumentler däldi. Daş instrumentlerden ýasarys. Onuň üçin bir daş gerek. Hemme ýerde şu toprağın aşağında daşlar bar ýöne biz häzir prosto aýlanyp hem ahli ýeri göreriz hem daşlar daş gazarys. Owa häzir barjak däl. Şu ýerden birazrak daş gazaýyn. Şu ýerde näme bar bu tarafa da bir seredelin. Birazrak ene şu daşlardan gazýas. Daşlary şeýdip kirka bilen goparanyňyzda görüşüňiz ýaly döwülen daş düşýär. Bu bulyjnik. Men rusça Minecraft oynanam üçin atlaryny köplençe rusçasyny aýdaryn. Bulyjnikler. Abyşny daşy döwseňiz, döwülen daş eliňize alýaňyz. Bulyjnik döwülen daş bolýar we häzirki instrumentlerimiziň ählisini daşdan ýasarys bulyjnikden. Şonuň üçin hem bulyjnik bizlere bir 20-30 sany gerek bolar. Bulyjnik birazrak gazdyk. Ýene verstagymyzy ýere goýýas we içine girýäs de şu ýerde kamenny kirka bir sany ýasaýas. Kamenny topor bir sany lapata ve gylyç ýasaýas. Ýene de bir sany ýanymyza peçka ýasasak gerek bolar peçkada. Peçkada iýjek zatlarymyzy bişirip bilýäs ýa-da gazan demir zatlarymyzy bişirip bilýäs. Bul kömür. Kömürni peçkada zat pişirmek üçin gerek we elimize otly taýak ýasamak üçin gerek ýaktylyk.
daşdöweregi ýaktlyk etmek üçin kömür gerek bolar. İlki bilen oýuna başlan günüňiz, görüşüňiz ýaly gün daň bilen oýuna başlaýaňyz. Gün batýança-da 10 minut wagtyňyz bar. 10 minutdan soň giýje garaňky düşer we garaňkyda ýaşamak birazrak gyn bolar. Şonuň üçin biziň etmeli işimiz krawat, özümize ýatak tapmaly. Ýatak üçinem goýun ýüňünden peýdalanmaly bolýas. Onuň üçinem 3 sany goýun ýüňü gerek häzirlikçe. Biz barsak owada da ýataklar bar, ondan alyp bileris. Ýöne eger owa ýok bolsa ýanyňyzda goýun tapmagy maslahat berýän goýunlar bolsa neşe edip inekler bar, haýwanlaryň içlerinde goýunlar döreýär. Daşdöwerekde goýunlar emele geleýine bu ýerde bir sany gara goýun bar. Ne? Görüşüňiz ýaly goýun öldürsek, seraya şers diýip kül rengi ýüňüni aldyk. 3 sany goýun ýüňünden bir sany ýatak ýasap bilersiňiz. Men häzir owa barsam aýdyşym ýaly owada da ýataklar bar ýöne şu goýunyň ýüňünden ýasaljagyny görkezeýin. Ve oýna ilki başlan wagtyňyz ýanky ýaly owa çyksa, owany gorap bilmersiňiz, şonuň üçinem edip bilseňiz owanyň uzakragyna gidin. Nastroykasy köp uzak ýerlere görkezýän bolup duran üçin agyr işläp otyr. Nastroyka video nastroykasyndan uzaklygymyzy azaltadyn. Onçan görkezýär. 160 metr uzaklygy görüp bilýäs häzir. Ve goýunlarymyzy tapadan aýdyşym ýaly ilk oýuna başlanyňyzda bu gülleri hem renklendirici kraska hökmünde ulanyp bilýäs. Oýuna başlanyňyzda hökmany suratda owalardan uzak duruň, sebäbi owalary gorap bilmersiňiz, giýje garaňkyda zombiler çyksa, o ýerdäki ýaşaýjylary öldürer bize bolsa, ýaşaýjylar geljekde köp ören peýdaly bolar. Ine 2 sany ak goýun tapdyk. Ine ak ýüňü düşdi. Ýüňüň ýanynda etler hem düşse, etlerden bolanýas. Ine bir sany ak goýun. Mende ýene verstagymyzy açýas. Verstaga girýäs. Görüşüňiz ýaly 2 sany ak ýüň bar. Bir sany hem seri ýüňümüz bar. Bulardan ýatak ýasap bilmeýäs. Şonuň üçin men 3 sany bir renkli gül gopardym. Gülleri şeýdip alanyňyzda sary, krasitil gülüň rengine göre renklendirici alyp bilýäňiz. Islendik bir ýüňümüzi şol renge boýap bilýäs. Eger agymyzy sara boýadyk, geldik. Seri ýüňümüzi hem sara boýadyk. 3 sany bir meňzeş ýüň elimize geldi. 3 ýüňi şeýdip bir hatara goýýas. Aşagyna da bir hatar tahta goýanymyzda ýatak emele gelýär. Indi biziň giýjämiz gorkunç däl. Ýatagy syrazy goýýas, giýje garaňky düşen soň gün gorizontdan görünmän başlandy ýa ýatyp bilýäs, giýjämizi geçirýäs. Eger giýjämizi geçirmedik bolsak, bu ýerde zombiler de olardy. Giýjesine Minecraft iň apasny wagty giýjeleri, sebäbi ähli zombiler garaňkyda döreýär, ýagtyda güneşiň ýagtysyna ölýärler. Şonuň üçin giýjämizi geçirdik. Hemme zat goýup peçkamyzy goýýas we peçkamyza etleri ve birazrak kömürümüzü atarsak, bir kömüre 8 sany et ýa-da başga bir zatlar bişirip bilýäs. 8 sanysyna bir kömür ýeterlik bolýar. Eger bir kömüre bir sany zat pişirseňiz hem 7 etlik kömür boşuna zaýa bolýar. Şonuň üçin 8-i dogurlamagy maslahat berýän, özüňize peýdaly bolar ýaly. Raşotlamaly bolýaňyz. Häzir bir sany inegimiz bar, onam öldürelim. İnek öldürenimizde serenin inek ölende et bilen ýanynda kojasy hem düşe, derisi. Deri ve et düşdü 3 parça. Olaram bişirip bilýäs, peçka eltip olaram pişirelim. Dört sany etimiz, goýun etimiz bişdi. Görüşüňiz ýaly inventaryň ýokarysynda 3 sany etiň suraty
Gızıldur galany boşdur. O bizim açlyk indikatorymyz. Şol açlyk azaldykça bizim gapdaldaky ýüregimiz hem azalar, ýani indikator nole düşse ýürek hem azalyp başlar, açlykdan ölüp başlarsyňyz. Eger 3 znaçok eti galan bolsa görşüňiz ýaly men hiç hili ýügürüp bilmeýän, shift'i bassam, kontrol bassam ýügürmeýär. Açlykdan ýügürüp bilmeýäňiz. Bu etimizem bişdi. Indi şonuň üçin etimizi iýýäs. Ve indi arkaýyn ýanky ýaly ýügürüp bilýäs. Peçkamyzy alalım. Peçka bize ýolda gerek bolar. Verstagymyzda alýas we ýolumuza dowam etýäs. Bir ýerlere biz ýerleşmeli we ýerleşenden soň demir zat aktaryp özümizi toparlap başlamaly. Ýanky owa gideriz, owadan dowam edip başlarys. Owa geleniňizde esasy etmeli işiňiz owadaky ýaşaýjylaryň bezapasnasyny, ýagny goragyny dogurlamaly. Ýene bu ýerde kiçik ýaşaýjy bar, häli ulanmandyr, ýaşajak. Ullary işsiz bular. Myşkanyň sağ knopkasyny basanymda näme alyp satyp boljagyny görkezer ýaly zady bar, mümkinçiligi bar ýöne. Owada nämeçindir ählisi işsiz gezýärler. Bulara iş verip özümüze gerek zatlary bulardan satyn alyp biliriz. Ine bu balykçymyz bar bir sany. Balykçymyzdan alyp satyp biljek zatlarymyzy görkezýär. Şeýdip esasy oýnyň iň başynda şu owa geleniňizde hiç hili gorap bilmeýäňiz, şonuň üçin hem hökman suratda birnäçe işçini öýüniň içinde gabap saklaň. Zombiler iýmez ýaly bolmasa zombiler ýer, owaňyz bepeýda bolar. 2 sany işçi saklasaňyz olary köpeltirip bilýäňiz. Şonuň üçin hem şu ýerde jaň bar. Jaňy kakanymyzda ýaşaýjylar korkunjuna öýüne gaçýarlar. Öýüne girenden soň olary gabap saklamaly. Hiç ýere gitmez ýaly. Bular nereye gidiyor? Öýlerde ýene şeýdip sandyklar bar. Sandyklardan hem gerek zatymyzy alýas. Ine alma, birnäçe sany alma tapdyk, kartoşka, çörek we izumrut. Bu geldi. Şeýdip ýapalyň. Birini gabadyk. Ýene birini gabasak owamyzyň geljeginden arkaýyn bolup bileriz. Hani gir ýerine gir. Gir. Ikisanysyny içeride gabadyk, boldy. Galanyna nädibem gorap bilenimizçe gorarys. Gorap bilmesek hem olaryň hiç hili bize peýdasy ýany ýok. Geljekde ol 2 sany ýaşaýjymyzy köpeltirip bileriz. Bu ýerde komnatalara girip, kaýsy komnatada näme bar bolsa alyp bileriz. Belki gerek zatlarymyz çykar. Zombiler döremezligi üçin garaňky düşende sırazy ýatmaňyz gerek bolar. Şoň üçin hem arkaýyn aýlanyp bereliň. Garaňky düşen soň sırazy ýatarys. Şeýle öýleriň içinde sandyk bolýar. Sandykda da bize peýdaly zatlar bolup biler. Ine bu zolotoy samaroduk, ýani demir, alma, altın parçacıkları. Olaram
gerek olar. Altyny bu ýerde gowuzat. Yanımızda da 2 ýatak bolsun. Bu ýerde galmarys, birazrak aýlanarys. Şu ýokardaky üýe hem baryp görelim. Näme bar, näme ýok, onam bilelim. Kartoşka, çörek, başga ilkeçik zat ýok. Ýene-de daşdaberege aýlanarys. Belki şu ýerde owany gorap, şu ýerde hem hemişelik ýaşabam biliriz. Ýene şu dagyň üstüne çykady we daşdaberege göz atalyň, näme bar, näme ýok. Şolary görelim. Indi şu dagyň, şu daşly ýerlerden birazrak demir toplalyň. Bu ýerde instrumentlerimiz daşdan ýasandan soň esasy iň köp ulanylýan zat demir. Demiri häzirlikçe daşdaberekden gazyp toplap biles, ýa ýeriň aşagyndan ýa-da demir fermasyny ýasap bilersiz. Ýöne häzir ferma ýasajaklar. Ine şeýle daşly biomlarda, deňiziň garalarynda daşly ýa-da daşly daglarda içinde demir, kömür her hir zatlar bar. Şolary gazyp alyp bilýäs. Kömürem gerek bize, demirem gerek. Ine bu bolsa mis. Misi alanyňyzyň häzirlikçe peýdasy ýok. Oýnyň başynda biman zat, sebäbi misden köp zat ýasalmaýa. Ýasaljak zatam bir 2 sany krafty var, 2 sany zat ýasap bilýäňiz. Galandan stroýkada blok hökmünde, guruluş harytlary hökmünde ulanyp bilýäňiz. Başgaça peýdasy ýok. Şoň üçin misi soň aýdyp berer, näme ulanyp boljagyny häzirlikçe hökmände. Ine demirem tapdyk. Demirleri alan wagtyňyz şeýle işlenilmedik demir, ýagny demir gazylyp alynan demir, muny taýýarlamak üçin ýanky peçkamyzda kömür bilen bişirmeli. Bişirsek bu işini ulanyp biljek demirimize öwürilýär. Ýene garaňky düşüp başlady. Ýatmaly we wagtymyzy geçirmeli. Güneş göz ýetimden aşağı düşmese ýatyp bilmeýäňiz, şoň üçin güneşiň gider wagtyna garaşmaly. Ýatagyň ýene bir etýän funksiýasy nirde iň soňky gezek şey dip ýatyp, ýata goýup, üstünden bir gezek bassaňyz, künjekde znaçok çykdy. Indi eger oýunyň içinde öläýseňiz ýa bir zat bolsa size eliňizdäki zatlary düşer ölen ýeriňize. Ýöne siz şu ýatagyň başynda oýuna başlaýaňyz. Ýani şu ýerde men häzir gitsem 1 kilometr uzaklyga, o ýerde bir ölsem,
Yine şu yerden oyuna başların elimde hiç zat kalmazdı. Şonun için yatak spawn point hökmünde ulanılýar. Eger şu yatağı üstünde şeýdip basanymda şu ýere spawn point goýuldy, yatağı men goparsam meniň bu ýerdäki pointum aýrylýar. Bu ýerden döremeýän, eger gidip bir ýerde ölsem hem oyuna ilkinji başlan yerimizde täzeden şu ýerden çykýan. Şonuň üçin iň soňky goýan ýatagyňyzy goparsaňyz oyunun iň başyndaky karta başlan ýeriňizden oyuna başlarsyňyz. Şonam ýadyňyzdan çykarmaly däldir. Her tarapdan aktaryp demir gözlemeli. Yine bu ýerde suwun içinde ýakty görünüp dur. Bu ýersi suwun altyndaky gark bolan şäher. Muňa häzir gitjekler. O ýerde zombiler bar. Olary häzirki güýjümiz bilen ýeňip bilmeris we suwun aşagynda dem alyp uzak wagt durup bilmeris. Şoň üçin birazrak soň munyň ýaly ýerleri aktaryp taparys. Häzirlikçe esasy maksadymız dünýäni aýlanmaly, nädinän bar keşfetmeli. Ve oyunun uzunluğu primerini 40-50 minut aralarında bolar. Köp uzun hem goýjaklar, köp gysga videoda goýjaklar. 40-50 minutluk videolar bolar. Şonuň üçin her bölümimizi 40-50 minut diýip hasaplap öçürüp ýene täzeden dowam ederiz izini. Kömürümüz 26 sany bar. Kömürüm alalım. Kömür ähli zady pişirmek üçin ulanylýar. Ýene de aýdyşmaly otly taýak ýasamak üçin ulanylýar. Instrumentler hem syňlan bolsaňyz ulandykça ýaşyl çysyk azalyp otyr. Olar instrumentiň güýjüni görkezýär, näçe proçnosty galanyny görkezýär. Olar hem ömürlükdäl instrumentler luboy wagty döwülüp biler. Şoň üçin olaryň güýjüne üns bermeli. Şu ýerde bir suwun aşagynda ütkeşik şekil dur. Как будто bir ýene bir zat bar ýaly. Ha, ýanky gören jaýymyz o. Tamam. Dowam etdiýäs. Kömürimiz paka bar. Demirimiz ýok. 4 san demir tapdyk. Primerni ähli instrumentimizi ilkinji başda ýetmesi üçin näme özümize gorag, eýin başam taýýarlamaly demirden. Olar üçin 30-33 sany demir gerek bolýar ilki başda. Şu 30 san 33 san demirdi toplamaly. Käbir ýerlerde daşly dağlar bolýar, beýle otly däl de şeýle daşly dağlar bolýar. Eger o dağlary tapsak, dağlarda demir, kömür has köp bolýar. Olaryň içinde izumrut hem bolýar. Olary alyp bileriz. Belki dağlara da dogry geleriz. Aýdyşmaly oyun prosto survival, hiç hili maksadımız yok. Prosto oynamaly, oyunu soňuna çelli geçmeli. Yine bu ýerde bolsa şeýle ýerlerde köplenç aşagynda lava çykýar. Yok, bu ýerde hiç zat yok. Burası, bu ýerde prosto daş. Oyunun häzirlikçe maksady yok. Prosto oynamaly, özüňi güçlendirmeli. Soňky seriýalarda, indiki seriýalarynda belli bir yerimizi tapanymyzdan soň, nerede oturmaly gurjak bazamyzyň yerini bellenimizden soň her hili fermalary gurarys, her hili işleri, her hili zatlary ýasarys. Häzirlikçe özümize yer aktaryp gezmeli. Şeýle çukurlar hem bar oyunda. Bu ýere düşseňiz häzir göni ölýäňiz. Bulara indiki seriýalarda belki gideriz. Häzirlikçe hukmanda. Şularyň hem diwarlarynda demirler, ähli minerallar tapyp bileriz häzirlikçe. O ýere girjekler. Men edi bilsem aktaryp şu dagy tapjak, daşly dagy tapsak demire has baýarys. Neşeýle ýerlerde köplenji aşagynda lava bolýar, lava, ot. Olam bir gerekli zatlardan biri.
Yine bu qarakçıların zdanyası. Bu yerde görüşüňiz ýaly qarakçılar var. Olar elinde okaýalary var. Okaýalar bilen sal topularlar we bulardan gowy ölümsüzlük totemi diýen bir san totem bar. Eliňizde tutsaňyz öldürmän saklaýa, ölmeňize päsgelçilik berýän totem bulardan alyp bolýar. Bunam fermasyny ýasamaly. Häzirlikçe güýjümiz ýok bulara ýeňmek üçin. Onuň üçin bulardan uzakrakdan aýlanyp geçýäs. Ýöne ýerini bellemek üçin ekrany suraty düşürip goýan. Geljekde bulardan gowuja ferma ýasarys. Şu suwun aşagyndaky ýaňky gören atarynjy şäherimize baryp görjek. Prosta gyzykly göründi. Görünüşi birazrak üýtgeşik görünipdir. Şoň üçin şu ýere bir göz atalım. Ve şu deňiziň arkasyndaky daşly deňiziň gyrasynda hem bir görelim. Ine görüşüňiz ýaly atarynjy bir zdania. Bu ýerde sandyk bolmalydyr. Ýöne häzir aktaryp tapy bilmeris. Janymyz azalar. Dem alyp bilmeýäs. Ýene garaňky düşüp otyr. Ýene ýatyp gijemizi geçirmeli. Ýene syňlasaňyz güneşiň aşaky çyzygy ýere degen wagty biz ýatyp bileris. Daňymy uzatdy, ýolumuza dowam etdiýäs. Ýügüren wagtyňyz şeýdip böküp ýöreseňiz, böküp ýügürseňiz janyňyz tiz, açlygyňyz tiz azalar, doklugyňyz. Ýöne tiz ýügürerseňiz, ýani ýügüren wagtyňyz bökendiňizde tizligiňiz artar. Ýene ýerişiriňiz ýeterlik bolmalydyr.
Biz hazır başlayışmayalı. Prosto daşta berek aylanıp görürüz. Näme var, näme yok. Bir göz atalım dedik. Şonuň üçin aylanyp görürüz. Ine bulam şeker gamışy oýunyň soňlarynda gerekli zat. Häzirlikçe toplaýas we ýere ýerleşsek şo ýerde bulary östürüp, köpeltirip toplarys. Sebäbi geljekde elitr alanymyzda, ganat alanymyzda uçmak üçin salyut ýasap bolýar bulardan. Asta-asta aýlanyp ýene şo oýuna başlan ýerimize gaýdyp bararys we şo ýerlerde bir ýerde owanyň içinde ýerleşeris. Ine bulam savanna biomy. Bu biomda köplenç ıssy ýer, şonuň üçin hem ýagaş hiç gyry ýagmaýa ıssy biomlaryň biri. Agaçlar hem şeýle savanna agaçlary bu ýerde tapyp bilersiňiz. Ine şeýle daşly ýerlerde köplenç lawa döreýär. Bu ýerde ýok, bu ýerde-de ýok. Ýa-ni üçünji gezek şeýle ýerde gory gelýär ýöne. İçinde lawa ýok. Lawa bolsa meselem sırazy nezir dünýäsine ýagny oýunyň içindäki dowzaka gidip bilýäňiz we o ýerde-de gerekli zatlaryňyz bar. O ýerde-de gerekli zatlaryňyzy toplap bilýäňiz. Nähili aýlansak hem ýene-de şol başda oýuna başlan ýerimiziň daşyndan aýlanyp ýene şol başdaky owamyza gaýdyp bararys häzir. Şol bir ýerlerde aýlanyp ýörüs ýene ýaly. Ine bu agaçlar jungli biomunda bar. Ýagny tokaýlykda, tokaýlyk agacy we görüşiňiz ýaly abyşny toprakdan jungliniň topragy ýaşyllygy has krasiw görünär. Şoň üçin hem bu jungli biomy, jungli agaçlary
ve yine şu yerde mana bambuk var. Bambuk kömürün yerine peşte odun hökmünde ulanyp bilýäs. Has bambugy köpeltmek aňsat we bambukdan odun ýasamak üçin fermalar ýasap, odunumyz tükeneksiz odun ýasap bilýäs. Ine bu ýerde bolsa, ýankaýdanam toprak, otluk yerlerde daş görseňiz, köplenji içinde lava bolýar, lava, ot. Muny demirden setil ýasap, setiliň içine lavany alyp ulanyp bilýäs. Häzirlikçe yer belli, ýakynymyzda ekeni. Geljekde şu yerden lava alyp dowzaka gapy ýasarys, portal ýasamaly. Ine bu bolsa oýnyň içindäki kvadratny garpyzlarymız. Bular hem istesek iýip bilýäs, istesek blok hökmünde de ulanyp bilýäs. Şeýle 2 sany garpyz tapdyk. Ine bu ýerde görşüňiz ýaly garpyzlaryň toplumy bar. Bu prosto bir ýok, prosto bir çukurluk. Garpyzlar esasy jungly biomunda dogry gelýär. Şeýle ýeriň üstünde bir näçe sany tapyp olary hem tohumyny alyp köpeltirip bilersiňiz. Häzirlikçe men tohumyny aljaklar. Prosto ine garpyzlary hem isteseňiz ine şeý dip garpyzy böleniňizde garpyz parçalary eliňize gelýär. Muny verstakda 9 sany parçany birleşdirseňiz, ine şeýle 9 sanysyny birleşdirseňiz, bir sany garpyz alyp bilýäňiz. Olary hem blok ýerinde ulanyp bilýäňiz. Ine bu ýerde görşüňiz ýaly şu diýwalda demirimiz, bir näçe san demirimiz bar. Şu ýere gidip demirleri alaly. Ýokarydan aşağı bökeniňizde hökman aşaňyzda suw bar bolsa howpsuzdur, o ýere arkaýyn böküp bilýäňiz. Ýöne şeýle garanky ýerlerden habardar bolan, o ýerlerden zombiler çykar. Biziň esas maksadymyz şu ýanky demirlere ýetmek. Hökman suratda garanky ýerlerden habardar bolmaly. Ýene garanky düşse hökman suratda ýatyp gijany geçireriň, bolmasa zombiler öldürürler bizi. Häzirlikçe başga demir göremok. Başga ýerde demir ine görşüňiz ýaly ýokarda zombi döräp direýär. Günüň ýagtysyna ýanyp başlady. Biri ýanap otyr, biri bolsa agagyň saýasynda duruny agagyň saýasyna çykdy, ýanyp başlady. Şeýle zombilere günüň ýagtylygy öldürýär. Bu bolsa kapelnik, bular hem alias, bularam gerek bolar bize. Bulary inventarimizde köp ýer tutmazlyk üçin şulary alsaňyz geljekde
su ve lava ferması yasap bolýar. Ondan ben häzir görkezerim. Häzirlikçe şulardan bir 3-4 saniye yeter, köp hökmanda. Prosta ben bar wagty alaýyn diýdim. Köp gerekler olardan esasında. Boldy, bu yerden ýene çykalyň häzirlikçe bu ýere bize gerekler. Şu ýerde demir bar ekeni. Serdiň inventarda şey dip fakel bilen kömür bilen agacı taýajyklar goýanymyzda fakel emele gelýär. 28 sany fakel, 7 sany taýak bilen 7 sany kömürden emele geldi. Fakellary goýsak daş döberegini ýakdaltýar we ýaktylarda zombi döremeýär, şoňa peýdasy bar. Garaňky ýerlerde hökman ýakda etmeseňiz zombiler dörer we janyňyzy azaltar. Şu demirleri alayın deyip geldim. Bu yerem su bastı. Demirlerimizi alyas ve bu yerden kaçacağız. Sebäbi häzirlikçe gowaklarda, garaňkylarda ýöremek bizim için ziyanlydyr. Ine skeletler, zombiler gelipdi. Olar bilen nädip aňsat uruşmaly, olary indiki videolarda aýdyp berelim. Häzirlikçe esasy özümizi güýçlendirelim. Yanımızda 17 sany demir bolupdyr. Häzirlikçe yeter. Şular bilen öýümüze gaýdyp baralyň. Bizim bazamyz 0-njy koordinatalara ýakyndy diýip pikir etdim. Şonuň üçin ýokary çep tarap, ýokary künjekdäki koordinatalara görä 0-njy koordinatalara dogry barýas.
Yine bu görüşünüzden gören zadınızam kedi. Bunu hem köpeltirmek için bir saniye yeter. Hazır uyumuzu tapalayım. Bizim dören yerimiz primerin şu yerlere. Şu dağın arkasında da uyumuz olmalı deyip fikir etti yani havayla şu yerde. Ovamız var. Şu ova geleceğiz ve bugünkü bölümümüzü şu yerde kurtaracağız. Yine ovamıza geldik. Sentralne komutanı özümüze alalım ve şu yerde özümüzün yatağımıza bir yer yasalayım. Yatağımızı koyduk. Spawn point'imizin üstüne basacağız. Ve bugünkü bölümümüzde şu yerde sizinle sağollaşan ve indiki bölümde şul ovanı kovucu edip ahliyerini özümüze göre yerleştiririz. Böyle sağ olun. İndiki videoda görüşürüz.